Hormatly aýdymsal muşdoklary. Türkmenistanyň halk bagşyty Aman Gowşudyň aýdymsal toplumynyň 4-nji sanawyny siziň dikkatiňize hödürleýär. Ilki bilen mukamçy kompozitor Aman Gowşudyň öz tarapyndan döredilen aýdymlaryň bir näçesini eşdirýär. Aşgabat. Sözleri Salih Aýdawdyň. Aýdýa Aman Gowşudyň. Sadanlarlyk edýär Mekan Musaýew. Gözeller gözel şehir koynundan bakar. Görsem her her yemelatın aşklar. Merkezimde peşular, kubbası yağar, yaşıl tuğum parlayar, kim payanda aşklar, yanım aşklar. Aydın harlar yanlanıp toy edine toy gelip Ustayan oynap gülüp Yadınatın aşkı var. Günde günden deflenyer Şarkıvarlar seslenyer Mihmanlar hüveslenyer Köhnaşanın aşkı var, yanım aşkı var. Parakıtlık bileri, dot eden bileri, beşte ondan yüreği, fenne kanım aşkı var. Dünyada bolmaz tayım, bakım etsenin zalim, sen benim gülüm ayım, mehrimanım aşkılar, canım aşkılar. Sen benim gülüm ayım, mehrimanım aşkılar.